Sag gelniňiz gutly bolsun, maňazynyň höwri köp bolsun, bereketli işleriň başlangyjy bolsun. Ýöne men gynansak aýdym aýtman aýdymdym. Amana hem aýdym, Amana bu hit aýdym bar sen Amana hem aýdym hit. Hawa, men saňa soňky aýdym diýjek boldum-da. Hany, el çarpalyň. Soňra ýene-de gutlaýan. Bereketli işleriň başlangyjy bolsun söwdaňyz kän bolsun şolar ýaly. Geçipdir. Ýene-de biz sahnada seň bilen kän ýyllar ömür sürmek Allajan maňa miýesser etsin. Maşgalamyzda agzybirlik bolsun elmydama janyň sag bolsun. Ähli adamlaň öňünde saňa maňa çydap meň bilen ýaşaýanyň üçin minnetdarlyk bildirýän. Sag bol minnetdar. Jany sag bolsun. Ähli maşgalalara şeýle agzybir durmuşda ýaşap, bagtly bolmaklaryny arzuw edýän. Köp sag bol. Indi men aýratyn toýumyzyň şu ýerini Bilbil hanym üçin ýazan aýdymym bilen dowam edäýin. Tans oýnamagy isleýänler. Мы рады, что у нас такие бусики мировые. Никуда не надо больше ездить за границу. Özümiz dawa etme Спасибо. Молодцы, удачи. Спасибо. Gelşama aýtgaý. Ol oglanjyk şoň indi neme edip çagalygyny görkezmeli şol oglanyň çaga panýatiýalaýyn çaga oglan. Onuň eline žwaçkajyk alyp gelip men sowgat getirdim diýip olam seredi nämekä diýýär žwaçka getirýär bulam gülýär olam oglan bir hili bolýar. Gyz gülýär-de oglanam bir hili görýär şony şeýdýär ol. Sebäbi ol oglan hakykatdanam gowy görýär söýýär ony. Ak ýürekli, owadan, gowy gyz. Başga sözüm ýok saňa, Liana. Sen durmuşda köp zatlara ýetdiň. Mundan beýläk-de hemme arzuwlaň hasyl bolsun. Esasy aýal maşgala näme gerek? Jan saglyk gerek, çagajyklarynyň jany sag bolmasy hem-de pul gerek. Saňa diýmesem. Wsýo, onda hemme jaýdan peýdaçylyga garaşýan. Sen Men üçin iň gymmatly täze ýylyňyzy dowam edip Poýehali! Erkiräk bagşymyz Batyr Hoşdurdy Magtymguly atamyzyň sözlerine Dünýede diýen aýdym bilen toýumyzy dowam edýär. Sag bol Serdar. Eý Allah zar etmeýleý Eý Hudaýym rehmeýle we garyplaryň halyna Hiç kim gapyl galma ölsün hak we telek malyna Diňe bäş günlük çopan sen şu dünýäniň malyna Dogan-gardaşdan aýrylyp düşdüm ajal goluna Dokuzyny töleg edip öten barmy dünýede Şu dünýede ýalbararlar, şu dünýede ýalbararlar, ol dünýede urarlar. Gyz gelinler şaý dakyşyp, toý tomaşa gelerler. Bir ýetimem hakyny iýsem ahyr ýetmez bileli. Ile meshan eýleýip.